Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 10-njy ýanwary hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şuňky biziň çykyşymyzyň temasy halkyň pikiri. Täze geljek prezident hiç saat edip bilmez, gowsy gurbany dursun, hiç saat üýtgemez. Ine gelin şu halkyň pikiri, ýa-ni şu ýaly halkyň pikirini biz ara alıp maslahatlaşıp yankı şun pikiri doğru mu ya ne doğru mu deyip şunu seyredip geçelim. Men efirimi başlamakam Türkmenistan'ın gelen havalar bilen sizi tanış edeyim. Hormatly vatandaşlar. Yine iki tane video gelip koştu bize. Men şunu koyayım. Türkmenistan'a yollar boyunca yine video geldi. Men son çıkışıma yankı şunu koşmaça videolar geldi. Men şunu size görkezeyim. Türkmenistan'daki yolun yankı ýagdaýlaryny. Bir minut. Ine şu video Levaptaki ýollary. Aşulatdan açılımlar doğru. Yine de yollar. Ben de olan bir bayram. Evet, yol olsun. O değil, o değil işte. Yine o. Bunlarla olsun. Geçme. Aşağıda diyoruz yardıkta. Sonuç. Hayır, yetişikliğinde merdiven şu var. Hükümeti ben bir payda sonra nemçi doğru bir payda hükümetten o da özlerden o yarışında. İşte annem hatun 100% çent etti. Alacak. O taydan maşa derap mınavada. Çentri. Ondan ağabey maşa var. Belki işler koyamaz. Biraz olmaz öyle düştükmüş. Yani işte gerçekten hareket geçe getir. Alın otocukta getir. Yine bu bir video, yeni bir video var. Men ondan size görkezeyim. Hormatly vatandaşlar. Bu Daşut könülmüş.
hormatly vatandaşlar, köne video bolsa da ýa-ni material aktual. Ine şu ýaly bizim köçelerimiz Türkmenistana ýa-ni birinji görkezden videomy seyredip bolsaňyz, şu ýerde ýaş çağajyklar, ayal garry ýa-ni ayal maşgala, erkek adamlar şu ýoldan kış aýlary, bahar aýlary mektebe gidip gelip, ýamagyna gidip gelip ýa-da Oğuz'a gidip gelip gelýärler. Kış aýlary, bahar aýlary geçirýärler. Ine kellesi giden bir samsyk öz arkadaş şäherini gutýar. 3,5 milyar taşlap akıllı musur kurulýar. Ýöne Türkmenistanyň ýaşaýjylary ine şu ýaly kösenýär. Şul adamlar halk üçin hiç zat edenoklar, öz şäherlerini gurup, öz meçitlerini gurup, öljek ýerine gurup, ýa-ni Niyazowdan Çin'den geçti. Şu Gurbanyň diýen kezzap. Öz halkynyň däle öz tohumynyň millidiri. Serdar, hoş geldiňiz. Salamu aleyküm. Hoş bulduk. Wa aleyküm selam. Salamu aleyküm izleyijiler. Bağışlaň biraderak giýijigenimiz için. Hakykatdan ama bugünkü günde video seyredip ýa-da dokument okap hiçbir Türkmenistanla suwutlamak gerek dälmi haden gözünde dürterýärek. Ýene elbetde ki daşary ýurt guramalar için şu wagtky günde Türkmenistanyň üstünden kontrolü güýçlendirýän Türkmenistanyň kanunlaryna men bugün bir rat gördüm. Matryçy şana etikesim gelýär. Migrasiýa hakyna kanununda nähili şekilde Türkmen pasport çalışylýar we daşary ýurtdaky diplomatik wekilçilikleriň wezipe borçlary ýazyldyran ýerde neme goýupdyrlar? Halkara guramalarynyň kanunlary näme diýen bolan şoňa görä şoňa esaslanýar diýe. Halkara guramalaryň watandaşyna pasportyny gezip beren ýurdunda ber diýe. Ýöne bular köseýär. Onu kösemek bilen goýman, ýurduň içinden kyn ýagdaýlar, halky janyndan doýup beren adamlara uji Allaha bolan inandynym içinden aljak bolýar-da elinden gelse bu ýaşaýşa bolan umydyny söndürjek bolýar. Bilmezler ki zalim soňy näçe köp ýakyndygyny biljek bolsaňyz artdyrýan zulmuna seredin diýe. Şonuň ýaly nesip bolsa ýakyn derejede zalymyň zulmy artdykça soňy geljekdir inşallah agyzy birleşersem gitjek ýerimiz hem ýok sebäbi bizde ýekeje ýol bar. Halk bolup, millet bolup, narod bolup, gasudarstwo bolup agyzy birje, halalja gelecekde çağlarymyzyň hemmämiziň kem adam aýrymjak halalja ýaşasyn diýen bolsak biz agyzy birleşmek başga ýolumuz ýok. Bolmasa da Türkmenistan halkynyň geleceği ýok. Halk hökmünde. Ýitirýärler ýok diýerler. Birleri dron satyp alyp ýetir, bolýa ýurdu garajakdyr düşünýäs. Ýöne niýetiň başga bolarmysyn? Siz eşitdiňizmi Murat Kılıçdarow ýakynda Türkiýe bilen täze şertname baglaşdyrlar. Türkiýedäki bütün migrantlary, dokumentin esasları samolyotlar uğrat, paçkalar uğrat, ticaret uğrat Türkmenistan'ın içine doldur diýipdir barysyny. O eşitdim şonu. Hemmesini kimligen bermeliler, ýa-ni diňe talyplara kimlik galanlara kimlik bermeliler. Olar nelegal işýärler, nelegal gelýärler diýip ýa-ni iki döwletiň arasyna alalaşyk bar. Şoň üçin gaçyp gutularyny diýip pikir etmeýän biz bara legal tarafa geçmeli. Bolundy. Döwletimiz var bizim. Pasportumuz var. Bizim toprağımız var. Kim olar? Berdimuhammedow kezzaplar. Biz öz ýurdumyza eý çykmaly. Şonu aýtjak bolýar. Gelin çıkışı devam edelim. İstanbul konsulluğu yine bir täzelik bugün öňümden çykdy TikTok'ta bir paylaşyp otyr. İstanbul konsulluğu diýe TM Embassy Go TM saytyna girseňiz öňüňizde link çykýar, doldurmaly, oçurdyň almaly, etjek işlemini ýazmaly, ediljek işlemleriň arasynda pasport bilen baglanşykly diňe pasport uzaltmak diýen bölüm bar. Pasportu çalışıp vermek diýen bölüm näme üçin ýok diýen sonra ýazyk jogap bermek. Ýöne kommentarýalar Allah saklasın konsulluğa bir işimiz düşüp barmagy diýen kommentarýalar bar içinde. Adamlar şu konsullukdan hem ýadady. Şoň hyzmatam gerekler.
Bir video Okey. olacak koyalım. Doğru. Yok, biz çıkışımıza devam edelim. Yine inniki bir Türkmenistan'dan gelen haber aydınlığı Balkan'da yel tupan turdu. 3 saatdan sonra Sarak'ta, Mar'da, Livap vilayetinde da şu yer tupan boldu. Türkmenistan'da yel tupanlar köp ölýär. Royal TV bedbaxçylar günlüğüçe yankı köp ölýär. Ýadyňyzda bolsa men çıkışlarımda aýdypdym. Birinji siyasi kriz bolýar. Egerde biz prezident saýlamasak, bir bas wagt gelýärde Türkmenistan'a ya beýlik döwletde tapagy ýok. Siyasi kriz getirýär. Ýagny diktatorlyga başvurýar. Diktatora başyp siyasi kriz başlandan hükman ýygynyň ykdysadyýet kriz başlaýar. Eger ykdysadyýet kriz başlanda hükman ýygy ýagny sosial kriz bolýar. Sosial kriz diýmek näme? Ýani birinji ykdysadyýet kriz diýmek näme? Konvertasiýa ýok, manat işler ýok, içinde korrupsiýa, içinde hiç ýeri ýani kanunlar işler ýok, ykdysady kanunlar içinde diňe ýani tanışlyk, korrupsiýa we bir kanunlar işleýär. Ondan soň sosial problemler başlaýar. Sosial kriz o işsizlik, pul ugrulanyňa, Türkmenistan ösenok, iş yerleri peýda bolanok, öňki iş yerlerde ýani çinonikler david edýärdi, olar ýapdyrýarlar, olardan talgytsal ýani illegal ýagdaýda ýapdyrýarlar. Hiç kim iş ýanok, salgy türüni ýok. Her kim ýani ösmäni, ösmek ýolunyň gaçyp diňe illegal ýoly geçýär we sosial kriz dörýär. Büdjetde pul ýok, ýani adamyň aýlyklary ýok, işsizlik we şunu meňdeşler. Şondan soň hünärmendler ýani oturup başlaýar we kriz işat ýok, geljem ýok, hünärmendler daşa ýurda gidip başlaýar. Ya iş migrantlar bolup başlaýar ýa-da işlerini taşlap bu hünärmendler hökümet pul goýup ýetişdiren ýani adamlar başga döwletlere gidip şo ýerde rahmet çekip şo ýeriň ekonomikasyny aldyrýar. Ine hünärmendlerin krizinden soň tehnologik kriz başlaýar. Tehnologik kriz diýmek näme? Ya hünärmend ýetmezçiligi sebäpli bir ýeri näde dogry çöldalplarda şöyle patlama emeli gelýär. Ya da ekologiya üns bermän şo ýerde ýani ýerde aýlanýar. Ine şondan soň TV gat bedbaxçylyk başlaýar. Ine biz şoň hemme stadiýatyny geçdik. Şoluksyny çüýrük tohumyň wekilleri, ýani gurully wekilleri Türkmenistan çüýretmediler. Türkmenistan ýykdylar. Ine biz şo siyasi krizden soňky krizde TV gat bedbaxçylyk krizi bardyk. Men şonu aýtjak bolýan-da, İran mintek öňdedir. Viruslar, epidemiýalar öňdedir. Sebäbi hünärmend, ýani hünärmendler çykyp gitdiler, indi hünärmendler adamlar pes. Derejat pes. Hünärmend adamlar ýok. Bolonam ýani seredip duran oklar olur bilenem ýani itpişik ýaly olar gyýryp ýatyrlar. Olardan hemme zady ýani görýärler de olary ýani şeklerde oklar. Olur gitseler ne Türkmenistan bunu dolandıracak ben bilemem. Gelin men size bir küçük video görkedim. Türkmenistan'la bolon yani yel tupan öden Balkan'da bolon pardon. Evet. Tatneft diyen yerde yani Balkan'la goyan yer tupan. Şu men diýişim ýaly yer tupanlar köp turup başlady. Indi aýda bir kerek bopdy. Öň ýylla bir kerek bolýan bolsa men Türkmenistana bakam. Indi aýda bir kerek. TV-gat ýani şertleri şert ýagdaýlary gatypes bolan soň TV-gat üýtgäp bu. Diňe Türkmenistana bütün dünýäde üýtgär. Ýöne Türkmenistana has çaldy üýtgär. Ine hormatly vatandaşlar, şu ýaly kaçanla yol boş bolup baştan bolup bir özüni oňurulmayan a harpyna şermende hiç zada düşünmeyen idiot gelen ýagdaýynda hemme pudoklar, hemme uğurlar pytraýanlar. Türkmenistan pytraýar. Häzir pul ýok, bankrot. Gelin inniki ýani Türkmenistandan gelen habarlary görelim.
Ine öz topunun milli lideri Gurbanuly Kezzap Birleşen Emirlik Döwletinden gaýdyp geldi. Benim adım Nur, baran yarım Uğur diýişýärdi. Ona kredit bermän atkar etdiler. Bolmasa goşmaça Cemal Saparowa haýyş edip, ýani buýurup, ýüze bolay bu maşgalan şöyle eltip konsert öküdip, ýani emirleriň öňüne türkmen halkynyň ýani awraýyny döküp şöyle pul alyp maskara bolup gaýtdy. Gurbanuly Kezzap. Ine Gurbanulyň aktivistlerine aýdýan, kim Türkmenistan maskara edýär? Gurbanuly Berdimuhammedow. O bellilen şulady. Ve onun ýanynaky mumya Serdar Berdimuhammedow. Men her çıkışımda size subutnamalar berir dururum. Ine Birleşen Emirliğin prezidenti Gurbanulyga ýok pul berjek geldi. Öňkü berilen pulu gaýtaryp bilen ok. Siz Türkmenistanyň siýasatyňyzy açyk edin. Iqtisadyňyzy açyk bazar iqtisadyny öwürün. Hökümet goskompaniýalary aksioner jemgyýeti edip aksiyalar, husus kompaniyalar ve adamlar satın deyip şolara yani bazar iqtisadyýatyna geçin deyip maslahat verdiler. Unutmayalım. Demokratiya däl bir döwlet, onun prezidenti. Bazar iqtisadyýatyna geç, hususlaşdyr, halka mümkinçilik döret, halk işläp gazanyp döwleti halk ötürýändir, goskompaniýa we prezident däl, halka mümkinçilik döret, şolar salgyt töler ve şol tölenjek salgyt bizim berjek pulun garantiýasy, sen garant bol bilen ok, sen öňkü pullary ber bilen ok diýip ýüzüne maskara etdiler şonu. Ine Gurbanulyň ýani gazanyp bilýän zady. Hatta demokratik döwletine, Türkmenistan demokratik döwletine, demokratik döwlet däl, demokratik däl döwletiň prezidenti ine şu ýaly maslahatlar berýär. Ine şol ýaly biz gömük bütün dünýä ýani döwletleriň arasynda. Türkmenistanyň 33 ýyllar näme ösdi? Diktatorlar bazar iqtisadyny gurup bilmediler. Manada konvertasiýa edip bilmediler. Adamlar arkyň çykyp ýa-da giyip bilen oklar. Türkmenistan türme öwürdiler. Ýöne diktatorlar öýlerine şäher gurdular. Öýlerine gahrman medallar berdiler. Bir topar gerekmejek kitaplar ýazdylar. Bir topar gerekmejek binalar gurup pullarmy dogurladylar. Öýlerin diktator siýasatyny ummasy derejede östürdiler. Ine şonuň galanan zatlaryny men gysga aýdyp berdim. Ine öz tokumyň milli lideri Kezzap Gurbanuly Türkiýede nemeden Dubaydan gaýdyp gelen soň Türkmenistanyň büdjetdäki ýetmeýän pullary nirden tapjagyny bilmän, pul tapyň, salgytlar köpelliň diýip buýruk berdi. Tamojen salgytlar galdyrmaly. Şonuň üçin inni Türkmenistana 2010 ýyldan başlap maşinalar salmany ruhsat berjek bolupdylar. Şonu berýärler ve şol bir geljek patokdan, ul patokdan tamojen salgydy alyp, ýani çöplejek, pul çöplejek bolýar. Onun daşyndan salgytlar hem ýerde galdyrmaly, näil halkdan pullary ýygnamaly diýip, şoň üstüne kelläňiz öňüň diýip buyruk berýär. Ine elektr energiýanyň bahasy galdyryldy. Egerde 1 milyon köne pulla 1,5 milyon tölenýän bolsa, inni her hojalyk 2 milyona çel tölemeli. Gadyň salgydy bir hojalyk 2,5 milyon, 3 milyona çelli galdyryldy. Balkan Daşoz, Mar, Livap vilayatyna tejende işgärden köpsi iş taşlaýarlar. Hiç saat gazanyp bilemdok, alyan pullarymyz, maşgalarymyzy eklep bilemdok. Hemmeler Ýewropa, Türkiýe döwletlerine gidip biz iş migranty boljak diýip aýdýarlar. Olum kim? Polis işgärleri, DPS'nikler, yani pajarnikler, harwurluğuna işleyen adamlar. Inni şolary gidip otylar iş taşlap. Şolary derek adamlar aljak bolsa 20 ýaşdan 30 ýaşgacha täze adamlary yani ýygnaýarlarda her kimden polis bölümüne giýjek bolsaň 20-40 milyon müňeçelli täze puldan zatka bermeli. Harwurluğuna giýjek bolsaň 20 miň bermeli. 10 miňini alýa, 10 miňden işläp berersiň diýip, ýani 3-4 ay möhlet goýýarlar. Şol ýaly işi hünärment yetmeýän ýagdaýda da şolar korrupsiýalyp döwlet saklaýar. Şolar niýe elter döwleti? Katastrofa. Getirdiler katastrofa. Ine harwy polis, pajarnik guluklary 20 ýaşdan 30 ýaşgacha ýaşlar işlemeli. Ýaşlar bolsa işlejek gel. Ýaşlar daşary ýurda gidip maşgalatyny eklemek üçin
iş migranty boljak goýarlar. Ine Türkmenistanyň geljegi. Men Kezzap Gurbanyň we onuň ogly Kezzap Serdar Berdimuhammedowa soraýan. Siz ýaşlar biziň geljegimiz diýip bir kitap ýazdyň. Ine ýaşlar gidip daşýardy. Siz şular şeýle bir şert döredýäňiz, şular öz işlerini taşlap, hökümet işlerini taşlap, garantiýaly hökümet işlerini taşlap, daşýardy iş migrant bolup gidýär. O bular nähil biziň geljegimiz bolmaly? Näçe siz kitap ýazyp, ýöne hakykatdan hem şunun geljegini gurnan yok. Sizin işiniz şol. Ola Serdar Mumya. Men şu Mumyadygyny häzir size suwd edin, bir video görkezin. Näýdi şu Serdar Berdimuhammedow bütün dünýäde garşy alınýar we näýil ýagdaýda ine maskara bolup ine ünsverin. Men size görkezin. Ine prezidentler samita barp üýşenler. Ünsverin. Bir minut. Ünsverin prezidentler samita bolup üýşenler ine biri bilen dowfýar görüşýär, salamlaşýar, ýa gujoklaşýar. Ine sebäbi gatnaşyklar salşýarda ykdysady, syýasy, syýasatly diýär. Ýöne biziň mumýamyz gapdalyna durundur. Muňa elim çeken oklar gapdalyna ýa-ni Amerikansk nabuldately ýaly, Türkmen nabuldately ýaly mumya ýaly. Türkmenistanyň içinde de mumya, daşynda da mumya. Ine Serdar Berdimuhammedow Türkmenistany nähil maskara edýär, siz gördüňiz. Şuň bilen hiç kim salamlaşan, muny hasap edýänim ýok. Bilýär, bul oglun ýöne ýa-ni perekliçka gelen. Muň kakasy çödýär hemme abi. Menim oma ýadym, Gurbanyň şeýle bir Kezzap öz oglun haklaryny ogurlady. Öz oglunyň wezipesini ýa-ni hümmetine ýykyp özü gidip ýygnaklap geçirýär. Özü samita barmaly adam prezidentiň arasyna girip mesele çözen kişi bolup şöyle otyr. Öz oglun awraýa açyrýar. Serdar Berdimuhammedow sizin awraýyňyzy Murat Gurbanov ýa dewlete gaçyrny. Sizin kakyňyz açyrýar. Şunu maňa bütün dünýädäki adamlar aýdýar, siýasatçylar. O kellesi işlerini okuyan ulu adam değil. Benim vakit kelle olsa biz her başka Türkmenistan'da yaşardık. Ben Fransa'da olmadım diye divayem. Şu yali. Sen ne fikir ediyorsun Serdar? Aydılacak söz aydılıp bolly, kemi yok. Adamlar aytdy, içini döktü, boşalttı. Ben aytjak adam eger de Türkmenistanyň halky bolup akyllanmasak, özümüze gelmesek, toba etmesek, Allah Taala bizi halkymyzy ýok edýär. Korkak maňa namaz okayan, şükür edýän, üstüne de şirk goşýan, nadan bendeden korkyan, kuldan warat maňa kul gerek däl diýe de ýok edip goýberýär. Näçe kawimler, milletler ýok edildi. Ad kawmi, Semut kawmi, Lut kawmi, Allah Taala ýok etdi, yerine başgalaryny getirdim diýdi. Şonuň üçin ol ataly oguldan 2 ýyl boldy, atasynyň bir giden ýyl boldy, oglum 2 ýyldan bäri edilen iş gören zadymyz şo geleli bäri gaýta adam pidalaryny has köp sezewar bolduk. Diýmek, birine gözüni ayamadyk, ikisine gözüni ayamadyk, gelip duran habarlara göre pandemiýa döwründen bäri bu hereketler hem başlandan soň 50.000 70'e kolay töwerek köprek azyrak aşağı ýokary adam sany Türkmenistanyň territoriýasynda koronavirus diýdi, o diýdi, bu diýdi, kesel pesel, türme hökümetden türme atmakdan 50.000 70'e kolay adamyň janyny ziyan etirdiler. Bir habarlar bize o maglumatlary gelip otyr. Bizim zatlydan habarymyz bar. Ýurdun içindekiler bilen hem hakykatdan bir gün birleşiljekdigini, bir gün azy bir bolanjakdygyny we zulmyň soňuna çykyljakdygyny da ananylýar. Allah ýarymyz bolsun, Allahdan umydymyzy kesmäli diýen ýerleşler. Owa, ana barýan diýdiň, haçan barýan, bugün barýan. Bu haterlarymyz bar, hater diýerler, şolara ýa-da troll jagazlarymyz bar. 2 ýyl boldy, 3 ýyl boldy. Allah nesip etsen güni barýas gerek bolsa etir barýas. Nähili barýas? Onu o wagtda Allah Taala bir ýoluny görkezer.
Samolyot bolar, raketa bolar, bir zat bolar barlar. Ona da Allah kerim. Şoň üçin biz işimizi Allah Taala bilen birlikde alyp barýarys. Elimizden gelende medýas, inancymyzyň kemedemiz. Allah Taala bize hayır amal ettirsin şu hayatımızda, şu durmuşumuzda. Türkmenistan parahat, dünya parahat edeli sebäbi bu oturan iki adam tohum atalı oğul Türkmenistan'a diňe felakete sürükler. Bu tozan tupanlar, ap tupanlar, oğulun alamatı değil. Bir yerde tüvele gapçak goza suwu çekilýärmiş diye, soň tozan turup ap tüpere bolýarmış diye. Allah'tan o daýjan ýurdumyzda kıyamatyň gopmasyny islemesek, buların öňünde eňilmegimizi goýmaly, hakyky Allah Taala dönmeli ezildeşler, inamy imany ýatlamaly, kelimeni gaýtarmaly, ağzı birleşip bulara karşı görüşmeli. Hak kanunumuzu talep etmeli. Polisiýa işgärimiň, medisina işgärimiň, mugallimmiň, bilimmiň haýsy ugurdan hem bolsa, sana berilýän aýlyk bazar iqtisadiyetine göre sana yetmeyen yeterlik däl bolsa, özüňe den görýän aýlyk derejeni jilýän bolsaň, Türkmenistan bolup, diňe bir velayet ýa-da merkezler. Ähli velayatyň mugallimlerimi? Velayatyň mugallimleri velayet ablanalaryny, etrap mugallimleri, etrap şäher merkezinkilere üýşmeli. Halk koça çykmaly, oba daýhana çelli. Bu Germaniýada bolup duran zat, Fransada bolup duran zat, daýhanlar gelip tezlegini zadyny şähere näme üçin döküp gidýär? Hökümetiň töleýän puluna närde? Tölemesen seň şey diýendi. Men alagyma ýaşaýan seni tertibe getirýär hökümetini. Daýhanyň elinde hökümeti ýöretmek mehanizmi. Şonuň üçin bizde de hem daýhanyň we halkyň elinde şol. Doğru. Sağ ol Serdar. Gelin gepleşige dowam edelim. Ine Daşoz vilayatynyň şeýle bir habar gowuşdy. Daşozdaky ýaşlylar inni halk masalatyna gidesi gelenok. Sebäbi olar biltlerine, yol pullaryna öýler tölemeli bolýar. Olar günaý diýär. Hana gurbanla gerekmi? Gurbanly bilden tölesin, samalyodan tölesin, onunla gitjek. Men kardalyp pul ýygnap, ýa-ni halk masalatyna baryp şo ýerde oýnaty bolup, masara bolup bütün iýler men gitjekler, barjaklar diýip. Inni hatda hal masalada diýen ýaşullaram, pantersy ýaşullaram şeýle diýär. Berekella. Men ýadyma düşýär, gaýtmakam burada başda sözüňi böldüm. 18-nji ýylda gaýtdym. Şu 18-nji ýylda gaýtmakam duşuşýadym. Owalarda, ratlarda, şäherlerde dengelen wagty ýaş maslagada gatnaşýan ýaşullar bilen, ýa daýjalar bilen satdaşýar, gürleşýän çaý başynyň üstünde nähillisem, hey, mundan maslagat bolarmy? Hiçsat diýip bolanak, teklip berip bolanak, maslagatlaşyp bolanak, dım oturmaly, gazganman, onuň berenje padarkasyny alyp da gaýtmaly diýe. Bir de mugut ýaşak gaýtdym gasinitsada, mugut aýlanyp gaýtdym awtobusda, aňyry bäri mugudam iýip çyk gaýtdym. 1 million pulam alyp gaýtdym, sowgat bilen diýýäňmezem, bu başga peýdasyny göremiz aktyp ýyllardan bäri aýdyp oturýar. Doğru. Gerek. Ine şo ýaşular şeýle diýär. Bar ýylyňyna maskara bolýar. Bizi maskara waz ýaly ulanýar şu gurbanyň diýip, gitjekler diýip günaýlar. Ine gurbanyň alyp baran siýasaty. Başga bir maglumat geldi. Tutuş beherden etrawyna mugallimler, zawhodlar, hökümeti işleýän maşgalatyny eklejek bolup 2-3 işte işlerler şolar. Eger çağrı bağını işlese onu mektepte garul bolup işleýär. Ya mektepte zawhoz bolup işleýär. Ya da bu ýerde bir ýanky işler bolsa onu ya çağrı bağında ya mektepte ýene bir zat bolup işleýär. 2-3 işte işler. Biz 2-3 işte işler ýanky bir aýlymyzy kontrol barlyk gelende şoňa zyňyşmaly ya her aýam gelýär, şolar berýärse bir aýlymy şoňa gidýär. Bir aýlyk bilen maşgalamyzy ekleýär. İkinci aýlyk diňe hökümetiň rashodlaryny gidýär. Halis bizar bolduk. Gelen barlagam inni 2 işte işlemek bolanok diýär. Inni ikinji işi taşladak, onu birinjinden taşlamaly bolýar. Biz Türkiýe gidämek diýär. Maşgalamyzy eklep bolanok diýip. Şeýle diýerler. Hökümet 10% aýlygy götürýär, ýöne haritler we produktlar 30%dan 50%-a çellik galýar diýär.
Hemme dat kalk gidip otuyor. Hükümet ida alya yankı pul kaldırmakta. Yani 10 kaldıran 10%'ını biz yaşap bilemdi. Yine hükümet näme diýär? 10% kaldıracak bolsa ine mektebin bir büdjeti var. Ya da bir edaran büdjeti var. Şöyle sakraşyny diye şol yankı önkü büdjeti goýýa 10% köpeldiýär adamları önkü puly hakykatdan bolsa köpeldiler no. Hakykatdan şu önkü büdjet yankı sakraşynyň üstülen köpeldi kişi bolýar. Bul ýene de kezzapçylyk diýilýär. Ine hükümet tarapından edilýän kezzapçylyk. Öýdem hemme ýerde agzyny doldurmaýa ine 10% aýryk köpeldiýär. Köpeldilen zat ýok. Sakraşynyň esasyna şu bir büdjet adamlar az bolan soň şonuň aýryklary köpelýär, şol bir büdjet. Ine şu ýaly kriz gelip dur Aşgabatda öýdem Aşgabatda da kriz geldi, Aşgabatda da pul ýok. Öň vilayetlarda pul ýok, Aşgabatda hemme zat getirilýär, ine Aşgabatda da ýagdaýlar yankı finansiyonu yok. Yine teyade Türkmenistan'ın kazanın üstünlüğünü men size görkezeyim. Türkmenistan yankı Kenya devletini bez viz etti. Yankı vizasız 3 aylık gidip bolyan etti. Men size görkezeyim Kenya'nın nide yerleşenini. Şunu siz düşürt. Men ne yapayım? Şu yankı üstünlüğü size aytmakçı bolyan. Yine unutmuyorum. Hormatly vatandaşlar. Yine men size görkezeyim. Yine şu Kenya. Yine eger de biz seyretsek yine şu Kenya yine şu devlet Nairobi şoň paýtagty. Unutmuyorum. Yine Nairobi paýtagty şu devleti Türkmenistan bezviz etdi. Eger de devletler Ýewropa devletlerine ya ösen devletleri adamın gidýän devletlerine bezviz edip yani garatlaşsaklasa bular dünýäň iň ýygalyk devleti bilen yani bezviz edip şöyle inne adamlar näme barmaly? Unutmuyorum. Mu samolyotdan baranok, poýdan baranok, awtobusdan baranok. Ine şu ýerden, unutmuyorum. Ine şu ýerden adamlar şu ýere näme geldi? Näme gazanç boldy? Näme gazancı? Kim bardyn şu ýere? Gurul Türkmen näme bardyn şu ýere? Bezviz bolsa. Ine şu döwletin gapdaryna Tanzania, Somali, o Somaliski piratlar ine şol döwlet şol döwletleriň arasyna ýerleşen şol real bir döwlet, ýani agyr ýagdaýda ykdysat tarapyndan dowam edýän, durmuşyny dowam edýän döwlet. Biz ol bir gazanç däl bizim üçin, ýöne Türkmen hökümeti üçin boş, özüni oňup bilmeýän, bütün dünýäde maskara bolýan Türkmen diktator hökümeti üçin bul bir gazanç. Hormatly vatandaşlar, biz çıkışymyzy dowam edeli. Ine Gurbanul ýygnakda häzir interneti ýapyň daşyna videolar çykyp başlady. Ine devlete görkezýär, bütün dünýä bilýän soň ýapyň videony pedeklen bir nemedin diýip ýanky allygyna çykyş edýär. Allygyna gıýgyrýar ýanky Türkmen hökümetiň üstüne. Gurbanul Türkmen hökümeti dolandyrmaly, oňa prezident wasýardar. Ýöne şonda da men öňkü aýdyşym ýaly, öz oruny yankı hümmetini doğal kaçırdı. Türkmenistan'ın içinde de daşında da. Men düşünemek neymiş şunu prezident edip koydu. Hem de daha öyle devam edip diyor. Oğuna ınının yok. Neymiş bunu oynatı yani bütün halkın önüne maskara ediyor. Öňem bir mumya bir zat gurulabilmeýän. Indi şoňam soňky haklaryny alyp, soňky yankı şoň mümkinçiliklerini alyp, ol bir mumya bolup getipýär. Robot ýaly gurulýar da mumya bolup ýör. Bu bir hatta öz oğlundan maskara edýär, öz tohumdan maskara edýän bir kezzap. Ondan şul adam, Gurbanul diýen adam bütün dünýäde näil Türkmenistanyň awryny aldyrsyn. Diňe maskara edýär. Men şonu aýtjak bolýan. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, biz şu iki kezzapy aýyrmasak Türkmenistan öňe gitmeýär. Biz diýedik, ýani beton senka diýedik. Soňky beton senka. Şona aýyrsak kosmosa uçup gidýär. Katastrofa. Ine hormatly adamlar, Türkmenistan'da ýaşayan bizim bir vatandaşymyz şeýle pikir edýär. Biz esas tema geçelim. Türkmenistan düzelmeýär. Täze prezident gelse de ýene öňkü ýaly ogry bolar.
halkın pulunu yiyip doğun kardeşlerini getirip yurdu tağlar, derrew yallaklar uyuşup prezidenta yallaklap onun gözünü yumdururlar. Goy goğusu kurbanı dursun. Olay hem iyip doydu. Teyade gelecek munço da olmaz. Kurbanı uğraştık. Kurbanı'nın sayasında gidiverelip yankı. Şuraya bir fikir var. Muğam aftarı emheme. Halkın arasında yayra diye yallaktan üstülen. Halk kıymırlamaz yani. Halk siyasata koşulmaz yani. Ne şu da hatları yayra diye. Serdar, sen fikrinçe doğru mu şu halkın fikri? Esasen Daşoz velayetinin adamlar bilen men gürleşdim yine şu şeyli fikri diyen. Sen ne fikri diyen? Doğru mu sorun fikri? Ya ne doğru mu? Halkın fikri değil, halkın aklına sokulacak olan fikir o. Bir vaxtlar şey edip oturdular, bir vaxtlar vardı yadıma şey. Türkmen başı ölünü, yerine bir geleni kim bolar, näme bolar, insaplısı bolar, oğlusu bolar. Halkın arasında hemişe gepmişmiş şehir ediyen solar. Yani o gep bugünlerde tutanak. Her devlet korkuzdular buları. Yine eğer Türkmenistan Orsiyadan qaramağından çıksa bu Joe Biden'a can ediptir. Putin Orta Aziya deysen, Türkmenistan'a deysen, Kızıl knopkanı basen Orta Aziyany yok ediyen, sana da yok, mana da yok diyen korkuzdan saklap oturdular bu halkı. Ucu Envadanın mışmış sisteması işleyenek Allah'a canı şükür edelim. Şu bir kovuzat, halk näme bolsa da bir zada düşünýär, her bir bende Allah'ın önüne özü cevap vermeli. Özü için bir, ayrıtın halkı için hem iki. Köpçülük duran gitmeli vaxtlar gidildi mi, gidilmedi mi deyip Allah sonra ya. Doğru. Yine benim bir düşündüğüm şu temani, hormatly vatandaşlar, seyredin. Biz doğrudan şu fikir yanlış deyip bolano. Egerde şu aydylyan zatlar haýsy halatda doğru bolup biler. Elbette bu aydylyan pikirler diňe bir halatda doğru bolup biler. Bir gurbanyň ýaly korrupsiýa döwletiň başyna ýurdu basyp alyp gelse, onun hökman suratda teýär diktatura bolar. Korrupsiýa ýene dowam eder. Ünsörüň, egerde gurbanyň ýanynaky korrupsiýalar gurbanyny agdyryp öldürip gelse, ýene şu realat bolar. Korrupsiýa dowam eder. Onun hökman suratda teýär diktatura bolardy, korrupsiýa da ösür. Egerde ýurduň başyna häzir döwletimiz olundyrýan korrupsiýalarning haýsam bolsa bir ýerde şorýar bolar. Ýöne haçanla demokratik toplum wekilleri gelse, demokratiya sistemasyny ulanyp, ýagny açyk saýlawaryň üstünden şolardan geçip, halkyň tarapyndan prezident we parlament wekilleri saýlansa, onu bizim ul şansymyz var. Beýle bolmajagy, ýagny başgaça boljagy, ýagny Türkmenistan hakykatdan güllep ösmek ýoluna gitjek bolar. Türkmenistan demokratiya ýoluna öser onu. Diktatura yıkılmalı. Konstitusiya işler, diktatura yıkılar, konstitusiya işler ve Türkmenistan güllep öser. Diktatura ösmez. Yine haçanla halk özü saylap, saylalar verip, öz kandidatlarını, yani bir topar partiyalar açılıp, bir topar kandidatlar gelip, halk saylasa, onunla şol adam halk üçün işlerde, şol korrupsiya yok olup gider. Sebebi diňe prezident dälle, başga adamlaram ýani halkyň tarapyndan saýlanlar. Şoň üçin halk öz prezidentini birinji saýlamaly. Halk saýlanandan soň prezident diktatorlyga başlasa, döwletimiz diktatura ýykylaýsa birden, onda parlament galyp şonu atstavka iwerir. Olam bolmasa politikler köçelere çıkıp, partiýalaryň wekilleri köçelere çıkıp halk galdyryp prezident tutsak edip onu türmeye batarlar. Yine misal için Ukrayna'da şeyle oldu. Misal için Gruzya'da şeyle oldu. Misal için Ermenistan'da şeyle oldu. Demek şu yol işleyen yol. Şu yol bolmalı yol. Ne için bizim halkımız şuraya fikir ediyor? Cemiyet ve siyasi tarafından doğru üstmedik. Hükümet halkın üstmegine yol vermedi. Siyasata koşulman. Diňe prezidentin siyasatı yürüdüp biliyor. Diňe şoň hakkı var. Başka hiç kim hakkı yok deyip on yani kim siyasata koşulsa onun üstüne polis, emhemeler şoldurup
Goşulmaz ýaly. Edip başga adam hakkı yok deyip halky gorkuzdylar. Ine biz şundan gitmeli. Bu gowlugy getirmeden. İlki bilen men size görkezeyim. Bizim ata-babalarymız näme siyasat tarapyndan açyk öz pikirlerini aýdyp bildiler. Men de şu videony görkezeyim. Seyredim. Şu video 85 bilen 90-njy ýyllaryň arasynda alındy. Ine şu video Ünsörüm. Ine şu ýerde Niýazow entek partiýaň ýolbaşçy. Ine ýaşularmy, parlamentiň wekilleri, ýokary sowetiň wekilleri. Ünsörüm, bizim gelnejelerimiz, aýal maşgalarymız ýanky ýygnaklara gatnaşyp, gönnen gön Niýazowa soraw berip talap edýärdiler. Şular Aşgabatdan gelen adamlar da yerli, ýanky etrabyň owan adamlar şular. Yaşlılardan da uçtuk. Yağdaylarını soruşturduk. Onu da oğlanlar, adı yürüvanlar. Ünsörüm, Niýazow halka ýüzlenýär. Ogoda ýaşularyňdy gördüm. Ýanky bir topar bilen gürleşdim. Ine ýanyna bir ýatda adamlar otyr. Entek bu diktator bolmady. Entek ýeközi uly altyndan çaýran kreslada oturup seni basaryn, seni tekewazarda kelleňi aşağı edip asyp aýaňdan asyp adamlar tüýkürden üstüne diýip entek gürlemedi. Entek halk bilen boldy. Ine şol wagtlary bizim ata-babalarymyz, bizim doganlarymyz, bizim kakalarymyz arkin gürläbildi. Ýüzüne ýanky Niýazow basyp argumentlap şonu tanqid etdiler. Soňky ýyllarda da adam öňçülüğünde Mogadesiýa Türkmenistanyň kadar boşaltmış yani ağzı bir oğlan. Kentten öňümizde dur. Näme haýsy bolsa. İşte öyle bundan cuma geldi. Näme soraňyzlar ýollaşar? Aýdyň onu. Bu diýen ýerler şumardan çekerlerme. Evet. Diýen aýtýan näme? Bilen. Şu milletin Ünsörüm barmak basyp şonu soraýan. Han şo zatlar niýede şo zatlar? Ýitip gitdi. Birinji şonu ýatyran Niýazow. Onun hiç birini götürüp bilemem. Rojmanlar bir köşesinde sürmeyenler kıl koşup onun 50 metre turları. O orada bulup gidiyordu. Kenarında başkolunlar 4-5 yakın koşup başladı. Ünsörüm şula ýaşulyň gürleşi, arkin, elini oğşaman, Gurban Ulýaly, arkin ýüzüne aýdyp problemalary mesele çözýär. Han şu bizim günlerimiz. Näçe biz şu günlerden şu güne geldik. Ýanky iksan kezzap öňü oňurulmayan aharpyna şermenine oň ellerini oňşapýar. Näme biz şu güne geldik? Ýaşy bayram men şu meselelerni ýene gurulşa sürdüm. Büyük kadardan turup büyük kadar. Bizim aparatın da değişik şeyler arasında olsun ismet ettirdi. Yani şu materyalini de talep edip uğraş. Ine näde ýaşularymyz göni aýdýa, elini oňşanok, arkadan diýip Türkmen başym dik diýerler, göni aýdýa, owa geldim, owan wekilmen, ine şu ýa problema bar, zat diýip aýdýarlar, görýär. Ahalowň adamlary zähmet çekmegi başarşylary ýaly din Telewizorda halk görkezýärler. Niýazow köp görkezen oklar. Şo wagtlaram bady.
Yani 85'den 90'ın arasında yıllar şol. Indi gelin men size başka videonu görkedeyin. Ine häzirki video serdim. Yurdun vekili ama arkadağımda büyük saparın çayaklarına meyilleştirilen duşukların geçirilmeginde. Uhit kunna Ministrlar Kabinetinin Gençliğin Meclisine çağırdı. Onu Ministrlar Kabinetinin başkanının ornatörleri ve Devlet Hukuk Gençliğinin adayları, şerekemi vilayetlerin hem de Aşgabat şehrinin hakimleri katnaştılar. Indi mumu serdim. Yankı niyazı görüm. Indi bu mumya serdim. Makrasılık diyen şu el çapışıp nemedir. Indi mumyan gürleyen zatını bir binmek görüm. Hormatly Ministrlar Kabinetinin ağzaları, hormatly Devlet Hukuk Gençliğinin ağzaları, hormatly hakimler. Şun bir Ministrlar Kabinetinin ve Devlet Hukuk Gençliğinin Gençliğin Meclisini geçiriyor. Meclise vilayetlerin ve Aşgabat şehrinin hakimlerini hem çağırdı. Hormatly meclise katnaşıcılar, häzir Türkmenistan Ünferin ine meclise katnaşyjylar otyr, olum aýratyn otyr. Ýa-ni birinji kadrda Niyazow adamlaryň otyr, bir barmak basyp şoňa ýa problemalary düşündirýär. Bular bolsa aşak seredip ýüzüne seretmen hat ýazyp durlar. Ine biz şu derejeden 33 ýylda gazanan üstünlüklerimiz ine şu derejeye geldik. Tanı Meclisinin başlığı Gulmanova söz veriyor. Çoğur hormatlanyan Türkmenistan prezidenti, hormatly arkadaşlar gahryman serdarymyz, sizi gemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy. Bu diňe öwmek bilen. Şoň üçin muňa ünsürmel ýeni bir videony görkedeň size. Bir minut. Näil şu birinji videodan biz häzir haýsy derece biz gelenmedi görkedeň. Ününtürüm. Ine innaydın şu idiot mi idiot yani. Kabinet ministrde Kızıl Çaylan Yankıştanlarını aldırıyor. Halka migrant olup işlep yor daşından bu olsa yani kabinet ministri şunu kaldırıp bütün dünyanı güldürüyor. İdiot mu şu ya Türkmenistan'ın prezidenti olmuş. Burası Türkmenistan. Türkiye'nin de içinde bulunduğu bağımsız 7 Türk devletinden biri. Ülkenin bizdeki gibi kendine özgü bir başkanlık sistemi var. Türkmenistan devlet başkanı ise çok renkli bir kişilik. İsmi Kurbankulu Berdi Muhammedov. Önceki diktatör Sapar Murat Niyazov'dan sonra başkan oldu. Kurbankulu'nun saymakla bitmeyen yetkileri ve yetenekleri bulunuyor. Aygara maskaraçılık men size görkep durmayan internetten özüňiz tap bilýäňiz. Häzir material iksani atalogul kezaplan materiallar doli. Şoň üçin ine şol birinji görkeden videom 85-den 90-njy ýyllaryň arasyndaky video. Şonda Niyazow adamlar bilen gürleşýärdi, problemalar çözülýärdi, adamlar problematy aýdyp bilýärdi. Ne şu dereceden biz şu dereceye geldik. El uşamak derecesine. Bulara hiç aýtmalyk problema wapşe gürlemeler. Biz dine öwmeli arkadağı zaman, arkadağı şöhrat, kıtağımız için sağ olun. Siz arkadağı dövletimiz, indi Türkmenistan dövletem diyen oklar, arkadağı dövletimiz diýerler. Bizim dövletimiz yok. Yani şuraya maskaraçylar geldik. Ine kaçanla biz siyasata koşulmasak, kaçanla siz koşulman kaptarla dursanız, onunla bir bandit toparı, beylikini öldürüp, beylik diktatörü geliyor da, sizin deyişiniz yani, hiç saat ütkömez, korrupsiya gider, onun doğumlarındaşlar gelir, on yankı yüz keşip çalışar da, önkü yani diktatör sistemi devam eder. Şunun için biz demokratik opozisiya size diýär. Bu yol değil. Bu yoldan gitsek, kimi koysanım diktatör oluyor? Sizin deyişiniz yani.
Biz sisteman doğru çalışmalı. Türkmenistan devleti halk için olmalı. İstenik saylanan adam halk tarafından açık sayılarda saylanmalı. Siz aydarsanız sayılaran poddelket bolya. Eğer de açık sayılaran bu ýagdaýynda. Birinjiden предвыборный kampanya ýanky her kim adam öz kandidaturasyny goýup bilerdi, öz programmasyny adamlara aýdar. İkinci, şol aýdan adam sözüne tapylmaly bol. Tapylmasa halk galyp şonu aýyp bilýär. Üçüncü, saýlawlar geçende siz saýlaýanlar. Ertir, siz saýlarsyňyz. Siz saýlamasaňyz, siz ýa saýlaw uçastyklaryna özüňiz oturursyňyz. Ondan başga partiýanyň wekilleri, her partiýanyň, ondan başga daşary ýurtdan gelen wekiller oturur. Näme olur Allah? Allah bolanok, mümkin näme? Diýmek saýlawlar dogry saýlanar. Eger saýlawlar açyk, dogry saýlansa, onu halkyň wekili saýlanar. Onu ol parlamenta Gurban Ulyň saýlawçylarda, saýlanan adamlarda bolýa Gurban arkada men size näme etjegimi bilemok, näme size bir etjegimi bilemok, siziň ýanky beren gymmatly maňa beren wezipeňiz üçin diýip ýa günnün utanman parlamentda diýýär. Ya pampersli adamlar barmady indi. Indi parlament işler. Sebäp parlament işlerini inni baş prokuror parlament tarapyndan bellener. Inni prezident diňe 5 ýyl bolar da soň ýatyrlar şo wezipe. Diktatura bolmagy mümkin näme? Gelin şo barada men size jikme-jik aýdyp bereýin, ine hormatly vatandaşlar. Şunki ünne biz siyasattan doğal elimiz çektik ve diktaturalar diktatörler itçe ne diyorlar? Konstitusiýany ütke diýerler. İsteýän zadyny aýryp, konstitusiýanyň içinde bir kanun isteýän zadyny salýarlar da diňe öz bähwidini gorar ýaly konstitusiýany döretdiler. Häzir konstitusiýa bizim üçin näme? Diktatörler üçin. Ine şol esasy Türkmenistan kanuny boýunça ýaşanmazda biz şolary saýlap, biz şolary aýryman bilemizok. Mümkin näme? Şoň üçin biz duruşy sistemany çalışmaly. Konstitusiýamyz çalışmaly. 91-nji ýyla, 92-nji ýyla birinji kabul edilen azat konstitusiýa gelmeli. Ona mentek modifisirlaşdyrmaly. Onu da prezident diňe birinji 5 ýyl, ondan parlament döwleti. Prezident ýatyrly wezipe. Bize gerek gel. Bir ýerini goýsak aýagynyň uşap başlaýarlar. Şoň üçin bize prezident wezipe gerek gel. Birinji 5 ýyl gerek parlament döwrünçe, bir topar ýanky jemgyýet döwrünçe, bir topar jemgyýet gurumary döwrünçe, berkinçe gerek ondan ona aýyrmaly. Ine näme üçin demokratiýany hödürleyen toporlar, mysal üçin DVT topory diktatura ýykylmaly we korrupsiýa garşy görüşür. Gelin men size argumentler aýdyp bereýin. Birinji, biz öňüm häzirim korrupsiýaner däl. Biz öz pullarymyzy özümiz halal rehmetimiz bilen gazandyk. Gazanyp gelýär. Biz korrupsiýaner bilen bolup işlek göremiz. Biz bilemdik näme edirýärni. Inni deňeşlerin Niyazovda ya da Gurban Uly ya da Siyar hiber öýler bir ýerde işlek gördülermi? Zavodda biznes açyp ya bir zat etip gördülermi? Elbetde ýok. Elbetde ýok. Hakyky öz zähmeti bilen pul gazanyp gördülermi? Gazanýan pullaryň gadyryny bilýärlermi şol? Ýok. Näme üçin bunu siz bizi ular bilen deňeşdirýäňiz? Näme üçin siz onu diýäňiz? Biz şol ýaly bolarys diýip. Biz bolmarys. Bize haram olur. İkinci argument. Yine birinci argumenty men dolu ýanky rezüme çykaraýyn. Şoň üçin biz döwlete gelip ýurdy talajak bolýan korrupsiýaner bilen deňeşdirmek ýalňyşlyk. Biz korrupsiýanerler de, korrupsiýaner bolup görem dogunda. Ay bolmasaňyz bolarsyňyz diýäňiz. Bolup bilmez. Men size ikinci argumenty düşürýärmi? Biz halk tarafından açık saýlawlarda saýlanmaly. Bunu bütün dünýäden barlakçylar ve finçiler gelip tasdiklamaly. Şolar tasdiklan ýagdaýynda biz bütün dünýä kreditlerine, bütün dünýäň investisiýalaryna el uzatyp bilýär. Bolmasa ine Gurban Uly sümsünpýär hemme ýerde pul gözlär. Hiç kim bermez. Türkmenistanyň içi garynky, siyasat garynky, iqtisadiýat garynky, düşer ýerler, konstitusiýa işäno. O konstitusiýada hiç kim pul goýmaz. Yine biz şunu açıklaştırmalıyız. Onunla investisiya gelir. Amerikanlar mı koyuyor, Avrupa'da koyuyor,
Türklerim koyuyor, beylik devletlerim gelip koyuyor mallarını. Onu biz bayar. Türkmenistan dine öz pulu bilen biz ölçek bolsak biz yetişmeýär. Biz idam. Bir de daşından investisiýalar gerek. Şoň üstünde biz kazanarız. Ve şol investisiýalar bize zabot fabrika açıp bizi ýanky üstürür. Diýmek olar şertler döretmeli. Diýmek Türkmenistan ykdysadyty işlep başlamaly. Ykdysadyt sistemi. Häzir işlenok işler. Biz saýlaw setlerini pripisk edip bilmek mümkin değil. Her bir saýlaw uçastygynda halktan çıkan vekiller, partiýalaryň vekilleri, halkar gurumanyň vekilleri bolar. Näýe olar alacak? Ol mümkin değil. Diýmek saýlawdan başlap korrupsiýa we pripiska ýatar. Diýmek hökümet, prezident we parlament halkyň vekilleri, deputatlar saýlanar. Egerde prezident korrupsiýa etse ýa-da ministrler etse, deputatlaryň agzalaryny nähili agzalary nähili ýap bolar. Deputatlar gyýgyr baýdar da prokuratura işlerine. Ol mümkin değil. Sebäbi dürlü adam, bir adam hemme saýlanok. Halk saýlar şu adamlary. Şonuň üçin şu zatlaryň bir topar korrupsiýaň öňüni alýan zatlar. Egerde prezident korrupsiýa etse ýa ministr etse deputatlaryň agzalaryny ýap bolmaz. Prokurorun agzyny nähili ýap bolar. Şu neçeni prezident, ministrler, baş prokuror, hekimler, deputatlar dine prezident tarapyndan saýlanýar. Şoň üçin olar gürlenok. Şoň üçin gürläp bilenok. Fe olar saýlayan prezident, ýanky Gurbanuly. Hakyky prezident, iki kelleli prezidentiň biri. Ýani şoň üçin olaryň gürläp bilenok. Üçüncü argument. Ýokary mejlisiň deputaty, vilayet deputaty, etrap halkyň vekili, Ow Sowetiň vekili, arçynlar, hekimler, ministrler, baş prokuror ve prokurorlar siz saýlanarsyňyz. Ine şolaryň vekiller siz bolarsyňyz. Egerde ziyatka ben saýlaryň üstü bilen siz saýlansaňyz, egerde prezident we hökümetiň korrupsiýany, prezident we hökümet korrupsiýany östürse, diýmek sen etmeli şol korrupsiýany. Sen hem şo hökümetiň içinde. Eger sen korrupsiýa etmesen, sen korrupsiýaga garşy görüşdiň, onda näme gelen öňkyýal bolar diýemez. Bolmaz, sen ettirmersiň, elinde wezipe bar, elinde ses bar deputat bolup, sen prezident atstavka berip bilýän. Ýokary Sowetiň ýanky deputat bolup. Bir topar partiýalaryň birleşip, derhal atstavka berip bilýän. Prezidenti bastyryp bilýän. Diňe özüň baş prokurora hat ýazyp, bara döretip bilýän. Prezidenti barlar ýaly. Diýmek senden şol zawisit, senden zawisim şol zatlar. Siz gelen öňkyýal bolar diýip gyra çekilseňiz, siýasata goşulmasaňyz, saýlanmasaňyz, elbetde bolar. Ýani şoň üçin biz hökümetiň dürlü derejedäki işlerine goşulmaly. Biz saýlanmaly. Biz halk tarapyndan saýlanmaly. Siz, biz hemmemiz. Ol diňe prezident we onuň tohum saýlanmalylar. Biz baştan şoňa ýol bermeliler. Sen ýokary mejlisiň vekili bolarsyň. Bir topar partiýanyň vekilleri bolarsyň. Olar prezidentiň vekilleri däl, olar üýüşüp senin bilen ses berse prezident gitmeli bolýar. Atstavka gitmeli ýa basylmaly bolýar. Prezident näme korrupsiýasy? Kanunlar bolýar, egerde kanunlar bolýan bolsa siz günü ýa prokuratura ýat bilersiňiz. Şoň üçin konstitusiýa yktyýar sana prokuratura ýülenýän yktyýarlyk berilir. Konstitusiýa çalşylar. Konstitusiýada indi baş prokuror prezident tarapyndan saýlanmaz da parlament tarapyndan saýlanar. Birinji häkimet Türkmenistanda parlament bolar. Şol ýa kanunlar çykaryp şol görkezýe oýunyň şerti şurýal bolmaly. Prezident premier ministr bilen yerine ýetirýän hökümetiň ýolbaşçysy. Ine premier ministrim parlament tarapyndan saýlanar. Ine prezidentiň ýa-ki wezipeleri peseler, prezidentin borçları peseler, prezidentin hakları peseler. Peselmene, beylik devletlerde yani. Yine şonda näçe korrupsiya bolsun, näçe bir adama siz ýanky şoňa bagly bolýarmy? Ýok. Bir topar adama bagly bolar. Parlamentin özüne, onuň wekillerine, prokurora, baş prokurora, beýleki ýanky halkyň wekilleri, Ow Sowet, vilayet, etrap halkyň wekilleri bolýar, deputatlar. Olar biz bagly bolarys. Şoň üçin o näden korrupsiýa etjek? Jurnalistler var, açık metbuat var. Derhal ýanglanar.
Prezident Maskarov astafa gitmeli bor Amerika'da yani. Ya onu basarlar. Biz size başka sisteme hödürleyez. Başka demokratik sisteme. O yerde mümkünler korrupsiya edip kardeşlerini getirip yürümek mümkünler. Ne biz şunu size hödürleyez. Şunun için de biz size Amerikanla bu dağıtıları oturman kadar siz koşulup siz şunu berkilip siz şunu talep edip siz şu sistemi saklak demeyin. Halk olun. Yine biz şuraya size hödürleyez. İntek şu neçelli Türkmenistan'ın halkına şuraya hiç kim hödürlemedi. Yine devlete toporu size hödürleyez. Demokratik opozisiya size hödürleyez şunu. Şunun için biz konstitusiyanı ütködörüz. Konstitusiyada beller birinci 5 yıl prezident 5 yıldan soň hemme ihtiyarlyk parlamentde geçip prezident ve yatırılıyor. Şol konstitusiya ütkömeler Amerika'da hayal. Bolly. Yine şonu halk korumalı, şonu hükümette saylanan her bir vekil korumalı. Her bir jurnalist, her bir deputat, her bir prokuror, her bir polis, her bir harbulunun işgari şonu korumalı. Biz konstitusiyanı korumasa bizde ösüş bolmaz. Bizde diktatura yıkılıyor. Yine şuraya biheppe, garankı, betbakçılıklı durmuştan biz size açık arasında prozraşın durmuşu sizi iteliyez ve şunu size hödürleyez. Yine 4. argument. Hemme hükümet işine saylanan adamlar konkursun esasına saylanırlar. Prezidentin görkezmesi. Baş prokuror parlamenta degişli olur. Parlamentin tarafından bilinir. Hemme yerde hekimler o vilayet arçınlardan başlap, o sovetten başlap yerli halk saylar. Yerli halk saylasa yerli halk talep eder. Siz vilayet hekimi saylasanız, olam sizin hizmetinizde olmasa ayırın şunu. Prezident neyme? Neyme gerek? Ayırın, konstitusiya ruhsat veriyor şunu ayırmak. Korrupsiya diyen olsa istenlik adam, vilayetin adam arda yapsa prokuror bağırlaymalı. Prokuror bağırlamasa baş prokuror yanın. Olum etmese sen deputat hükmünü yazıyan yok orta verdi. Derro komisiya diyorum işini öğrenir. Kim vaktında şonu seyredilmedi hemmetin işini öğrenir. Yani şu yani açık adalet sistemi biz size hödürlüyor. Argumentlar yine köp. Biz aydı biliriz. Biz arasında buluruz. Biz yine size garanti veriyet o sözler. Biz şertler dürütmeli. Şu şertlerde ertin men prezident bolsun, Serdar prezident bolsun, başka bir adam prezident bolsun, şunu diktaturçılığa gitmeye mümkünçilik bolmalı ýaly şertler dürütmeli. Yine biz şunu dürütmede yine şol garanti oluyor. Bizden. Biz eğer kanunu, biz sayılan kanun olsak biz basılarsın. Sen sayılan kanun olsak sen basılarsın. Şu yani adaletli sistemi kururuz. Adalet sistemler bağ dünyada işlep dur. Olur katı üstünlüklü diye diktaturadan katı ösküd otuyorlar yine Avrupa devletleri. Keypine köne Sovet devletleri, Çekoslovakya, Çekiya, Slovakya, Vengriya, Bulgarya, Latviya, Litva, Estonya, şol Avrupa'nın ösün sistemi, adalet sistemine giren o keypine. Giren son aylıklar kaldı. Giren son ösküttü. Estonya, Latviya, Litva'da aylık minimal 1200 euro. Ne nevdi var, ne gadı var, ne bir yal bağlıklar var, ne bir yal işçiler halkı var. Yok. Sebebi sistemasını koydu. Şu sistemi işleyen. O sistemada her kim sistemin önüne borçlu ve yankı adaletli şunu seyretmeli, adaletli olmalı. Kanun bolsun gidiyen. Ona 5 manat verir, ona 5 manat verir, korrupsiya et bolunu. Öz-özünden yatışan korrupsiya. Korrupsiya etmeyenin de şol amatlı olmalı. Misal için minister 15.000'den 30.000 euro çelli, dolar çelli aylık almalı. Onun garantiyası olmalı. Kune pensiya çıkanı şol aylık garantir ona. Onun dışında beyleki avantajlar olmalı. Şol bir yerden bir 100.000 dolar ziyatka alan yadayına şol avantajlar yitiren yadayına şol avantajlar şoňadan ziyatkından ýokary bolmaly. Şu yani pulları adaletli paylamalı adamlara. Yine biz şunu adalet sistemi kurup adaletli mümkünçülükler hemmeler den mümkünçülükler bolmaly. Yine biz şu vardı. Ministrem prezident bellemiyor. Hekimlerem prezident bellemiyor. Sebebi eğer de biz prezident saylap bilen bolsak biz значит hekimem saylap bilýäs.
Ministri, premier minister hüdürlüğe parlamenta. Parlament şonu utujdan ediyor. Şeyle olmalı. Häzir kunay bir prezident wezipeli halk maslahatynyň başlygy hemme zat etbilýär. Prezidente derek gidýär, gurulýar, konstitusiýany ötkürýär. Isleýän zat ne diýär? Elbetde şu sistemada hiç wagt adaletlik bolmaz. Şu sistemada diňe öňküýär bolar. Biz şunu aýyrmaly. Mena şeýle pikir edýän, Serdar sen näme pikir edýän? Sesiňiz gelenok Serdar. Başta. Edil şolar ýalak aýdyl oturanlar prosto bu zatlarym elbetdeki halka aýdylmaly, halk bu zatlara düşünmeli. Gynansa hem entägem köpüsi düşünmeýe bu bolup duran zatlara ay geçer gider gowulaşar ýok. Özünden özü geçip giden gowulaşanok gün-günden beter bolup barýar, gün-günden gysylyp barýar. Owa, çoň üçin ýadymyza salaýlyň, halk bolup azy birlige dönüliňne hiçbir ýurt erkinligini, garaşsyzlygyny almak üçin revolýusiýa göreşini berenne biri äkelip eline mä saňa Polşa halky, mä saňa fransuzlar, mä saňa nemisler, norwegler, finler, ispanlar, italyanlar size demokratiýa, erkinlik diýip hiç kim getirmedi. Her kim öz alýa. Her halk öz geleceğini öz keskitleýär. Halk elbette şahsiýetem keskitleýär. Emma welin şahsiýet geleceğine dogry, öz ýakyn garyndaşlaryna, togum tijine çağalaryna dogry o gelecek isleýän bolsa, elbette ki ol şeýle bir gelejegi şo çağazynyň ýanyna gyp bile-bilikde ýetişjek bolan goňuşçunyň çağasyna, beýlekiniň çağasyna, anarkyň çağasyna etmelisini görkezmeli. Düşünýärmi? Şonuň üçin elleşler sagaman bolun, awra bersin. Allah jana meňe razy bolsun, göwnüňizi bölmäň, umydyňyzy asla kesmäň. Umydsızlyk uly günälerden biridir ki karşymyzdaky düşman adam sypatly hem bolsa şeytanyň hyzmatynda geçip beren bir ýaratyk bolup biljekdigini ýatdan çykarmaýlyň we şeytana garşy göreş Allah Taalaň gatynda da yer ýüzünde de haýsy bendeler şoňa bileşip göreşse Allah Taala işiniň soňuny muzaffar çykarjakdyr. Biz şoňa inanmaly. Kim näme diýse şo diýsin. Doğru. Hormatly vatandaşlar, menem Serdaryň aýdanda adyna goşulýan umytdan hiç wagt düşmeliler. Biz azat doğulup, azat ölýäs, azat ýaşamaly. Kim ol? Berdi Muhammedowlar. Özüni oňurup bilmeýän kezzap, agarpyna şermenler. Türkmen halkynyň içinde menden müňlerçe güýçlü adamlar bar. Şolar öz kandidaturaryny goýmaly. Biz ýa-ni konkurensiýaň esasyna öz prezidentini saýlamaly. Biz konkurensiýaň esasyna hemme wezipede adamlar saýlamaly. Olar öýleriň arasynda konkurensiýaň esasyna kanunlary ýa-ni unutylyp, kanunlara hormat goýup, halkymyza hormat goýup, bize halkymyza hylmat ederler. Ne şu ýaly Türkmenistan etmek kyn mesele däl, ananyň. Umytdan gaçmaň. Siz goşulandyk, şoň üçin şu zatlar bolýar. Her kim bir kiçik ädim eden ýagdaýynda ýeterlik bolýar. Ýene bir zat aýtyp geçjek bolýar, ine Lenin rewolýusiýa etdi. Lenin rewolýusiýany oňurulmady. 17 ýylda oňurulmady. Rewolýusiýany Trotsky etdi. Basvally hökümeti, Basvally da aýtdy, Lenin'i getirip men seni sen ýa-ni görkezmäň boýunça etdim diýip aýdarna, seni ýa-ni Basvalanyň adamy diýip görkezýän diýip şonu görkezdi. Rewolýusiýany politikler edenok, politikler halky taýýarlaýar. Kaçan halklar? Biz baryp halkyň içine işläp galdyryp bir-birden elinden tutup hiç wagt bolanok şolar. Her wagt bir zat taýsebäk bolýar. Yer titreme, ýa-ni ýel tupan, biri öňüni ýakýar, biri ýa-ni hökümetiň biri çenden geçip onu öldürýär. Ýene bir zat bir tragik zatlar bolup, halkyň sabırlygy joşup, ýarylyp birden halk galyp gidýär. Biz näme diýär? Halk galan ýagdaýynda biz şolary ýol görkezýär. Arasda ýol görkezýär. Biz şolary alyp gidýär. Biz şolar bilen
yuridik tamamlap berýär. Hemme zady akylly, gan dökülmän tamamlap berýär. Soň biz mümkinçilik görýär. Saýlawlar arasynda geçerýär. Halkam soň saýlaýan wekillerini. Ine şulu gurda gitmeli hemme zatlar. Şu gurda giderem. Pikir etmeň, Serdar Murat gelip Türkmenistana bayda galyp ýylanam adamlar ýörer. Biz bararys, isteseňiz. Ýeti baraly. Adamlar ýyladan barano. Dibu deotilara hiç tat ütkömedi. Şoň üçin men ýen o ýerde bu ýerde galyp başlaňsyz. Biz içinden çıkarız urup. Biz pikir etmeň, biz galmaz. Ýöne sizde hereket ýok. Her kim ay men näme goşulma how siyasata maşgalaňy eklede ýör. Maşgalaňy ekleýe bilmersiň goşulmasaň. Sen diňe şu näl ertirem goşulmaly. Ertir Gurbanow, Serdar, Meredow, ýene biri Saparbayev prezident bolsa da sen goşulmaly siyasata. Hiç wagt durmaly. Ine men video görkezdim. Öňkü wagtlar biziň gelinlerimiz o da adamlar gelip ýygyna goşulýardylar. Şolar borçlu getirilen okdy. Barýardylar, diňleýärdiler, näme bolup geçýär? Näme bolýar? Men ýadymda häzir näýli? Hiç kim itlen ok barmany, hiç kim baran ok, hiç kim gurlayan ok. Sebäbi gurlayanam ýok. Birek birini gorkudýarlar adamlar. Emkime gorkudan ok, adamlar birek biri gorkudýarlar. Sokulma, barma, eýtme, beýtme. Fransany ýene bir öne jaň edýär. Mene bular kömek edýän ýa Fransa girenler. Bir öne jaň edýär, kakazy bilipdir men kömek edýärmi? Şoň ýanyna baraýma diýip. Bizi öldürürler. Ay Allah jawab. Biz wara üt kellämizi ütkömel. Bollu how şu ikisany öňüň ortulmayan adamlar serdip gorkup gedişip ýörmeler. Polisler iş taşlaýarlar. Emhemeler işlerini taşlaýarlar. Harbuluk işlerini taşlap başlady. Hökümet ýykyldy. Haçanla baydak ýykylýança garaşyp oturmaň. Baydak ýykylsa bir döwlet gelip basyp alýar hökümeti. Döwletimizi. Biz turmaly, biz hereket etmeli. Boldy. Öz aramızda hemme zatlar ýadymdan çykarmaly. Ol biziň çözjek meselemize görä hiç zat. Biz düýpli meseleni çözmeli. Ine devletin halk hareketi size şunu öldürüyor ve sizden haýyş edýär. Hormatly vatandaşlar, ine agzalyk devlete agza bolmak üçin agzalyk tölegler ýene de tölemeli. Kim agza bolýan bolsa, men saýt görkezdim, ýene bir gerek görkezeýin, kyn görmeseňiz ünsüriň. Devletin agzasy boljak bolsaň ýa-da devleti halk hareketine kömek etjek bolsaň, ine şu ýaly ýagdaýda kömek edilersiň, ünsüriň. Men size görkezeýin. Yine bizim saytımız var, şu ýerde kontakty, donate tip var, yine pardon. Yine donate tip var, şu donate'e giýen. Yine şu ýerde yine Patreon var, pardon, PayPal var, Patreon var, Bost var, IBAN var, geçerli bolýar. Siz Türkmenistanyň Demokratiya Vatan Türkmenistan halk hareketine goşanyňyzy goşup bilýäňiz. Gelýän pullar diňe görüşe gidýär. Biz özümizden goşýar, ummasyz köp goşýar. Ýa-da siz devletin agzasy bolup bilersiňiz we biziň bilen sapaklar, okuwlar geçip ösüp bilersiňiz. Ýa biziň bilen görüşüp bilersiňiz. Ýa bizi gollap erteki güne devletin agzasy köpden bäri gelýän agza bolup bilersiňiz, biz sizi hökman ýolbaşçylyk ýollary hödürler. Sebäbi siz agza, siz bizim siyasatımızı goýulýaňyz, siz bizim ideýalarymyzy goýulýaňyz. Siz bizim bilen bir topar. Ine şu ýaly her bir partiýa öz wekillerini hödürler, bizim sizi hödürler. Şoň üçin men devlete agzalaryna ýüzlenýän agza tölegi başlady. Şonu agza tölegi biz ýalňyşmasam aýyna $6 etdikden şonu, Serdar. Hava. Ummasyz bir adam dälýär, bu ýene bir zada şu degik geçesim gelýär. Meselem Türkiýeden hemmesini alyp gaýtmaly, Türkiýede döredilip başlanan emeli kynçylyklar, dokument alyp bilen aklar alsalar, mul kynçylyk bilen alýarlar, olaram köpsi
falşiwi çykyp durana 50 tane studentde dagy göpürde uğraşdylar ýa-da bir şirketin üstü açylypdyr. Bularym habarrak bolsunlar. Ýöne näme bolsa da ýurda äkidiljek, barıljak, goýuljak. Mundan hem gorkmaly bardyr bu işte, her işte bir haýyr bar diýýärler. Munda da bardyr bir haýyr. Sabah ola haýyr aly. Näme diýer? Rabbim neýlerse güzel eýler, bakalım neýler diýer. Bakalım Rabbim neýlerse güzel eýler. Bara durmuşumuz, geleceğimiz bizim özümüze, ağzybirimize, jebisimize bagly we nesip bolsa yeter ki birek gol dalyň, we biz zady etip bilýäs bugünkü günde dünya arenasynda görünip duran bir zat bar bolsa adamlara mysamsyk däl, sowatsyz däl, Türkmenistanyň halky görüp oturýarlar, bu dünýäniň ähliýetine ýurdun içinde de uja daşy görüp başlapdyrlar. Daşary ýurtlar, ýagny ösen ýurtlar, Ýewropa ýurtlary, beýleki siyasi, ekonomik katnaşyk etjek, geopolitik katnaşyk etjek bolýan ýurtlar basyşlaryny güýçlendirdiler we bu zatlar görülip oty. Ertide efir başlanan wagty hem aýdyp geçdi. Murada şonuň üçin hem ony Allah nesip bolsa wagty gelende görersem, goýarsam, dogry, ýalan, o näme ady hem temany itketmek üçin adamlaryň ünsüni bölmek üçin her zat edýärler. Ýöne bu anaň edilýärler rejimiň, zalymiň, iki kelleli zalim Ajdarhanyň soňky çırpınışlary diýildiler. Ölmezden guyrugy bilen, kellesi bilen duş gelen ýere sallap ýatyar. Soňky janyny berip ýatyk, şoň alak boldy. Nesip bolsa az wagty galdy. Zatlar bolýar. Hepden içinde indik, hepden içinde Allah nesip eden günü bolsun inşallah. Allahu ekber, Allahümme salli. Bu aýdanyň bolsun. Şunun bilen bir efir tutarýar, hormatly watandaşlar. Bizi dünýäniň üçin, bize maslahat berýäniň üçin, bize videolar, informasiýa berýäniň üçin Türkmenistanda ýaşaýan adamlara köp taňaýan gasyn. Biz bilelikde bir zat etdiler. Biz bile bolmasak hiç zat bolmaz. Ve başka da bilen bolýanlar, demokratiýa isleýänler, adalatlyk isleýän adamlara köp taňaýan gasyn. Bizi seyreden videoları paylaşın, like koyun, şu video ýokary galsyn, adamlar görsün. Şu videonu kesip paylaşın, Türkmenistan'a yetirin. Ya da şu videonu görüp halk bilen gürleşip, yani öz pikirlerini aýdyp, açık pikirleri östürün. Bize her bir adamın ösün pikiri gerek. Biz her bir adamı östürmeli. Diňe bir kiçik topor däli hemme adamlar östmeli. Indi boldy biz yani o durmuşdan çykmaly. Bir soňky durmuşdan çykmaly boldy. Wagty geldi. Sebebi Türkmen halky bir ýürüýtürleşdiren bir halkdyr, üýtgüçük halkdyr. Munyň sabırlygy, munyň gahrymanyň çan çeki ýok. Çin çany ýok. Şoň üçin biz bizim sabırlygymyzy peýdalan sany ataly oğul, iki kelleli prezident bizi hem baýlyklarymyzy ogurlýar, hem bizi gynýar, hem Türkmenistan katastrofa salýar. Şu zatlar durmaly. Şoň üçin indiki boyuna almaýar. İndiki duşuklar çelli köp sağ olun adamlar. Öz can sağlığını sevdim ve özümü sevdim. Sağ olun. Sağ olun ezildeşler. Allah'a emanetsiniz. Türkmenler ağzı birdir. Näme diýen? Türkmeni süpermeni diýär bir. Amin. Aydanyň bolsun.